Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisin we koronavirus ýokunjunyň Mary welaýatynda ilata agyr zarba urýandygy, munyň sosial problemalary barha ýitileşdirýändigi barada Azatlyk radiosu iýdigderli habar berýär. Bu problemalaryň arasynda zivil dörýän, dilekçilik edýän we öýsüz adamlar köpelýär. Azatlygyň sebitdäki habarçysy ykdysady we saglyk krizisiniň getiren çökgünligine sebäp bolup, öýsüz galan we dilekçilik etmäge mejbur bolýan adamlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Azatlyk şol adamlaryň biriniň başdan geçirenleriniň kyssasyny size ýetirýär. Men hemisi munyň ýaly gidaçylyk edemokdym. Menim gowy günde ýasap gördüm. Pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli ýollar ýapylyp, biznesler durundan soňra işsiz, gazançsyz galdym. İş gözläp muň gapyny kakdym. Ýöne netije bolmady. Dip efirde adynyň üýtgedilip geldi diýilip tutulmagyny soran dilekçilik edýän marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ol özüniň we maşgalasynyň halis garyp düşjekdigini düşünende öz jaýyny satyp resmiýlere para berip Türkiýe gitmäge synanşandygyny, ýöne ýollaryň ýapykdygy sebäpli gidip bilmändigini hem aýtdy. Ýurtda koronavirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimetleri pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda daşary ýurtlara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda ýatyrdylar. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklar pandemiýanyň getiren saglyk krizisi bilen utgaşyp hasta ýitileşdi we sosial problemalaryň möwjemegine getirdi. Soňky aýlarda ýurtda işsizlik, habarçylarymyzyň sözlerine görä, görnetin möwjeýär, dilekçiler, zivil dörýänler, ten söwdasy bilen meşgul bolanlar we öýsüz raýatlar köpelýär. Ogurlyk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenayetler hem artýar. Pul bolsa gözü ýok diýilse ýaly, jaýyn pulu hem guturdy. Sondan soňra biz hem pulsuz hem de öýsüz galdyk. Jaý kirejimizi töläp bilmedik. Men gidaçylygy başladym. Şunlar biz Mary şäherindäki Galkynys bazarynda dilekçilik edýäris. Gijelerine bazarda durýan uluýyk uluglaryň aşagynda ýatyp turýarys. Dip dilekçilik edýän geldi aýtdy. Onuň sözlerine görä karantin çäklendirmeleriniň çäginde şäheriň beýleki bazarlary we dukanlary ýapylan soň, ol we onuň ýaly başga-da onlarça dilekçi diňe Galkynys bazarynda üýşýär. Ýöne ol häzir polisiýa işgärleriniň özlerine bu bazarda hem dilekçilik etmäge ruhsat bermeýändigini, özleriniň köplenç polisiýa bölümlerine alınıp gidilýändigini belleýär. Bizi polisiýa bölümlerine eltenlerinde bizi hiç ýyly adam ornuna goýmaýarlar. Biz bir zat aýtsak bolsak, hatda näme diýjek bolýanymyza hem gulak asman, ýuwys geplemändir, häzir agzyňy uwradyryn diýen ýaly sözleri gaty köp bolanýarlar. Olar bize özüňizi oňurmaýan bolsaňyz öläýin diýärler. Dip geldi sözünü jemledi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizis we giň ýaýran koronavirus ýokunjuny, şeýle-de bularyň ilaty açlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar. Ýurtda ilatyň ýaşaýyş derejesini görkezýän statistiki maglumatlar çap edilmeýär. Ilat başyna zerur önümleriň minimal derejesini kesgitleýän hasap ýöredilmeýär ýa-da bu köpçülige äşär edilmeýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar bürokratik bökdönçlükler sebäpli işsiz raýatlaryň maddi goldawa mätäç maşgallaryň döwletden kömek puluny hem alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Maglumat üçin aýtsak, dünýäniň en çeme ýurdunda, şol sanda Türkiýede, Birleşen Ştatlarda we Ýewropa döwletlerinde bir karantin çäklendirmeleri döwründe işsiz we gazançsyz galan ilata döwlet tarapyndan maddi ýardam berildi.